Gepli Azatlyk Radiosu. Akşamyt hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 17-nji fevraly hepdeniň çarşembe güni habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men gödel alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama Orsiýety Siriýada uruşy dälde parahatçylygy goldamagy çağırdy. Amerikan prezidenti Ösebezakepde başlanır diýip çaklanýan asyjyklaryň beredilmegi Moskwanyň niýetleri üçin bir syna bolar diýdi. Şwetsiýanyň iri sowda markasy H&M Türkmenistandan paxtany satyn almagyny bet edip, muňa paxty önümçiliginde çağa däkmediniň gulanylmagynyň sebäp bolýanlygyny aýtdy. H&M öz önümçiliginde ähli ýagdaýlarda şol handa paxty ýetişdirilişinde çağı we ýa-da mejburi däkmetiň ulanylmagyny kabul ederlikdi tasaplaýar. Türkmenistanyň halkara aeroportlarynda daşary ýurt valutasyny imanada öwrüp bolmaýar. Moskwadyň hemde Türkmenbaş şäherindäki aeroportlarda daşary ýurt valutasyny alyp salyşma kodlary aslynda bar. Soraryň tendürleri ýapdy. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan ozal kädelikler bilen tanyşyp bolun. Pekinin Günorta Hyday deňizindäki dawaly adada uçarlara garşy raketalary ýerleşdirenligi barada habar berildi. Taywan Hydaýyň Parasel toplumuna girýän Yongsin adasynda raketalaryň anyk bolmadyk sanyny ýerleşdirenligini aýtdy we öz harbiýleriniň ýagdaýyň özgörüşine ýakyndan sin etjekdigini ma'lum etdi. Birleşen Ştatlaryň Fox News habar serýesiniň çabeden satelit suratlarında herse 8 raket atıcı guraly öz içine alýan iki toplumyň we radaryň ýerleşdirilenligi görkezildi. Hydaýyň daşary işler ministri Wang Yi maglumatyň günbatarly media tarapyndan oýlanyp tapylandygyny aýtdy we olaryň Hydaýyň regionda howpsuzlygy güýçlendirmek boýunça tagalalaryna has köp üns bermelidigini bellädi. Daşary işler ministrliginiň medpuat wekili Hon Clay men ýagdaý barada taqiqat aýdyp biljekde lema Parasels adalary Hydaýyň içerki territoriýa 对你提到的具体情况我不了解，但是我要强调 Dünýäniň nebit öndürüji iň uly ýurtlary Saudi Arabistanyň we Orsiýatyň nebit önümçiligini doňdurmak barada eden teklibi 16-njy fevralda nebitiň bahasyny galdyrmady. Bu ýagdaý iri nebit öndürüji Iranyň nebit önümçiligini çäklendirmäge razy boljagyna şüphe bildirilmegi bilen bagly bolmagy mümkin. Nebiti ekspert ediji ýurtlaryň OPEC kuramasynyň agzalary Venezuelanyň we Iranyň wekilleri 17-nji fevralda Tehrana sapar edip Iranyň nebit ministri Bijan Zengani bilen gepleşik geçirýärler. OPEC Orsiýatyň Saudi Arabistanyň, Kataryň, Venezuelanyň we Kuweytiň nebit önümçiligini çäklendirmek barada glan eden kararyna Iranyň hem goşulmagyny isleýärler. Emma Iran ençime ýyllap dowam eden ykdysady sanksiýalaryň ýanwar aýynda ýatrylmagyndan soň nebit önümçiligini 2 hesse artdyrjakdygyny elan edipdi. Maýy goýucular önümçiliginiň çäklendirilmegine ynam bildirmediler. Netijede çyg nebitiň Brent markasynyň bahasy 16-njy fevralda 3,16% bete gaçyp barelyň bahasy $32,18 ýetdi. Türkiýe özüniň Günorta serhediniň ýakasynda Siriýanyň içinde 10 kilometrlik howpsuzlyk geňişligini döretmek isleýänligini, sebäbi bu regionyň demografik guruluşynyň ötkemeginiň öňüni almagy tinanşýanlygyny aýtdy. Premier ministriň orunbasary Yalçin Akdogan bu arada 17-nji fevralda Siriýanyň hökümet güýçleriniň Orsiýatyň howa zarbalarynyň goldawyna daýanyp Türkiýanyň serhedine tarap basyşlaryny güýçlendiren wagtyna gabat geldi. Kürtleriň söwüşiji toporlary territoriýany Siriýanyň gozgalançy toparlarynyň elinden almakda üstünlük kazandylar. Türkiýe Siriýada howpsuzlyk geňişligini döretmek üçin ençeme wagt bäri basyş edip gelýär. Şol bir wagtda Orsiýatyň daşary işler ministrliginiň medpuat wekili Mariya Zakharova Türkiýanyň Siriýa bilen serhedindäki hereketlerini tutuşlugyna bekanunçylyk diýip häsiýetlendirdi. Ukrainanyň häkimet başyndaky koalisiýasynyň ýarany gaýrat çekilip bileleşigi milleti aňrybaş dargatmak derejesine alyp baran klanlar koalisiýasy diýip adlandyrdy. Ýulia Tymoshenkonyň Batkivşina partiýasy öz kararyny 17-nji fevralda elan etdi we kanun çykarjylary koalisiýany terk etmäge çağırdy. Bu hereket Batkivşina partiýasynyň we Samopomosh partiýasynyň parlamentdäki wekilleriniň premier ministr Arseniy Yatsenyuga namsızlyk bildirip geçirilen ses berişligi protest
sökmende parlamentin maslahatyny boykot etmäge çağırmaklarynyň ýan edildi. 16-njy fevralda geçirilen ses berişliginiň netijesinde Yatsenyuk wezipesinde saklanyp galdy. Munyň öňü sirasynda prezident Petro Poroshenko hökümete bolan ynamy dikeltmek üçin Yatsenyuky hökümet başyndan çekilmäge çağırdy. Türkiýede Orsiýetiň komandasynyň awtobusyna çüýüşe zyňylyp hüjüm edildi we Orsiýetli sportsmen Türkiýe bilen 16-njy fevralda geçirilen futbol oýununda öz köýnegini çykaryp prezident Vladimir Putiniň portretini köpçülige görkezdi. Türkiýanyň polisiýasy Ýewropa ligasynyň ýarışynda Türkiýanyň Fenerbahçe komandasy bilen duşugy barýan Moskwaly Lokomotiv komandasyna çüýüşe oklan 3 adamy tutsak etdi. Futbol oýuny Istanbulyň Sukru Sarajoglu stadionunda geçirildi. Polisiýa bu 3 ýaş adamyň içkili bolanlygyny we olaryň hereketleriniň netijesinde awtobusyň bir aýnasynyň çataçanlygyny habar berdi. Türkiýanyň mediasy Fenerbahçe klubynyň jan köýürleriniň jogapkär bolanlygyny aýtdy. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikleri dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama Orsiýeti Siriýada uruşy dälde parahatçylygy goldamaga çağırdy. Şeýle-de Obama şu hepde başlanjagyny garaşlayan ok atyşygy besetmek baradaky ýaraşyň Moskwanyň niýetleri üçin syýnak boljakdygyny aýtdy. Siriýada ok atyşygy besetmek barada lalaşyk barada geçen hepde Münchende dünýäniň ýurtlarynyň we Siriýanyň opozisiýon toporlarynyň arasynda geçirilen gepleşiklerde maslahat edilipdi. Habarçymyz Aras Perwişiň berjek maglumatlar dinläli. Amerikan prezidenti Barack Obama Orsiýeti Siriýada uruşy dälle parahatçylygy goldamaga çağıryp, ösübizäki hepde başlanır diýip çaklanýan atyşyklaryň besedilmegi Moskwanyň niýetleri üçin bir syna bolar diýdi. Obama şeýle Orsiýetiň we Siriýanyň liderleriniň öýleriniň golgulaňçy toporlara garşy alyp barýan seweşde ýeňiş gazanyp gelýändikleri baradaky gurrunlaryny redetdi. Siriýanyň prezidenti Beşar el-Esad'ın güýçleriniň Orsiýetiň hawa zarbalarynyň kömegi bilen häzirlikçe ilerlemegi mümkin. Ýöne ýurdun 4-den 3 bölegi olaryň kontrollygyna däl diýip Obama 16-njy fevralda Kaliforniýada Günnäger Aziýa sammitiniň ýanyna aýtdy. Prezident galyp etse-de Orsiýetiň we Siriýanyň gazanan üstünliklerine köp sanly adamyň ölümi bilen aýylgan baha tölendi. Orsiýetiň saýgarban alyp baran bomba zarbalary netijesinde müňlerçe Siriýaly öý owdarynyň zyda düşdi diýdi. Siriýadaky hakyky sorag Orsiýetiň bir dargan ýurdy özüne yaran edinmek bilen näme gazanandyr diýip pikir edýänligi. Ol inni ony diketmek üçin milliardarça dollar çykdazy etmeli bolar diýip Obama aýtdy. Obama bir ýurt ýumrully, sebäbi Siriýa prezidenti Beşar el-Esad onuň ýumrulmagyny esledi. Orsiýetem tutuş bu prosese şäriklik etdi diýip sözüňiňe goşdy. Orsiýeti Siriýa girmäge mejbur eden Siriýa rejiminiň güýçlüdigi däl, gawşakdygy diýip Amerikan prezidenti aýtdy. Obama sen öz ýagdaýyň ewellik dälke goşunyňy iýberdiň diýip Orsiýetiň çökünlügi içindäki ykdysadyýetiniň hökümete gelýän girdejileriň gawşakdygynyň Moskwanyň uzak uruşy goldap bilmejekdigine sargylandy. Putiniň Siriýany dewamly gol astyna saklamaga serişde goý berip bilerni pikir edýän bolmagy mümkin. Ýöne bu gaty gymmat düşer. Orsiýetiň ykdysady ýagdaýyna seredeninde bu Orsiýet üçin bir gawy iş däl diýip Obama aýtdy. Siriýadaky soňky ýagdaýlar barada habarçymyz Aras Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölüminde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Yeketek radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosy, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Şwetsiýanyň iri sowda markasy H&M Türkmenistandan paxta satyn almagyny ýatyrdy we bu kararyny paxta meýdanlarynda kämillik ýaşyna ýetmedikleriň iş güýjüniň ulanylmagyna garşy çykmagy bilen düşündirdi. Has çekmejek maglumatlary kärdeşim Merdan Saryewiň maglumatyndan dinläli.
Şweýtsiýanyň Ignesk Lomosuwda halkara H&M kampaniýasy Türkmenistandan paxta satyn almagyny duruzdy. Kampaniýanyň ýaýradan beýanatynda bellenmegine görä, muňa Türkmenistanda paxta ýetişdirilende çagy zähmetiniň ulanylmagy sebäp bolupdyr. Yeri gelende aýtsak, erkekler, aýallar, ýetginjekler we çagylar üçin döwrewap egin esikleri öndürýän tanymal H&M kampaniýasy 2013-nji ýylda Özbegistanyň paxtasyna hem gadagynçylyk girdipdi. H&M öz önümçiliginde ähli ýagdaýlarda sol sanda paxta ýetişdirilsinde çagy we ýa-da mejburi zähmetiň ulanylmagyny kabul ederleksiz hasaplaýar. Gynansak-da, kä halatlarda şular ýaly ýagdaýlar Özbegistanda we Türkmenistanda ýüze çykýar. Sol sebäpli H&M öz önümleri üçin Özbegistanyň we Türkmenistanyň paxtasyndan ýüze wurdy, diýilip kampaniýanyň beýanatynda bellenilýär. H&M özüniň ähli 3-nji karhanalary bilen Türkmenistanyň paxtasyny satyn almajakdyklary barada degişli şertnamany baglaşdy. H&M bu talaba boyun bolmadyk 3-njiler bilen işleşmejekdigini hem duýdurdy. Ýatladyp geçsek, geçen ýylyň sentýabrynda paxta kampaniýasy diýilen şygar astynda işleýän toporlar gowwaça meýdanlarynda mejburi zähmetiň soňuna çykylmagy üçin ilkinji gezek Türkmenistana basyş görkezipdiler. Paxta kampaniýasy özüniň ýaýradan beýanatynda eýäm ýokarda agzalan H&M kampaniýasyny we Inditex karhanasyny Türkmen hökümetiniň aglaba ýagdaýda mejburi zähmet ulanmak arkaly öndürýän paxtasyndan öndürilen önümleri satyn alandyklaryny aýdypdyrlar. Global Game esik kampaniýalary Türkmenistanda mejburi zähmet netijesinde öndürilen paxtadan gaça durmak üçin bir ýere jemlenip Türkmen hökümetini paxtaçylyk pudugyny mejburi zähmeti soňlamaga çağırmaly, diýip aktivistler belläpdiler. Paxta kampaniýaçylary Türkmen hökümeti gowwaça meýdanlarynda paxta ýygymy mewsüminde mejburi zähmetiň ulanylýandygy baradaky aladalary hiç wagt jogap bermedi diýýärler. 2014-nji ýylda Türkmen hökümeti öz 14 çymyň raýatyny mejburi ýagdaýda paxta meýdanlaryna islemäge sürdi we 2015-nji ýylda hem özüniň paxta önümçilik sistemasynda haýsydyr bir özgörüşligiň boljakdygyny görkezýän isarat bermedi, diýip aktivistler aýdýarlar. Şeýle-de olar Türkmen hökümeti garaşsyz hukuk guramalaryna, aktivistlere we jurnalistlere ar alynmagyndan gorkman, paxtaçylyk pudugundaky şertleri dengemäge we habar taýýarlamaga ruhsat bermeli diýip teklip edýärler. Kerdeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny Kontakty sosial ulgamynda hem izarlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içine we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izarlap bilersiňiz. Şeýle-de Kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyza Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň bu Kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözleg bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Merkezi Aziýa ýurtlarynda şol sanda Türkmenistanda paxta önümçiliginde çaga zähmetiniň mejburi ýagdaýda ulanylmagy ýazgarlyarka Şweýtsiýanyň ýene bir iri kampaniýasy IKEA Türkmenistan bilen alyp barýan hyzmatdaşlygy üçin öz ýurdunda tanqid edildi. Bu arada Şweýtsiýanyň medeniýetinde çap bolan maglumatlara seni Kerdeşim Sehradan dinläli. Şweýtsiýanyň TT News adly habar agentligi paxta kampaniýasy Türkmenistanyň paxta satyn alýan IKEA kampaniýasyny protest edýär diýen söz başy bilen makala çap etdi. 16 fevralda çap edilen makalada IKEA tarapyndan satylýan ýoron we ýassykdaşlar Türkmenistanda öňürilýär. Bu ýurt öz raýatlaryny edýän berk gödekçiligi sebäpli Demirazy Koreýa bilen deňeşdirilýär diýilip ýazylýar. IKEA-nyň ýoron we ýassykdaşlary bilen üpçün edýän Türkmenistan öz önümlerini Malo we Nippon Rose diýen
diýen atlar bilen tutuş dünýä satýar diýip Şwed medbotu Pauta kompaniýasyna salgylanyp habar berýär. Pauta kompaniýasy diýen şigar aslynda işleýän toporlaryň düdümine Türkmenistandaky we Özbegistandaky mejburi zähmediň garşysyna protest geçirýän adam hukuklaryny goraýan guramalar, söwda birleşikleri, derňewçiler we beýlekler girýärler. Bu guramanyň koordinatory Matthew Fisher Daly'niň Şwed medbotuna aýtmagyna görä, Türkmenistanda yetiştirilýän pahtanyň ählisi mejburi zähmet esasyna öndürilýär. Türkmenistandaky daýhanlaryň ählisi ýyllyk kesgitlenen möçürdäki pahtany öndürmäge mejbur edilýär. Muny ýerine ýetirmedi kärenneçiler öz ýerini ýitirmek töwekkülçiligi bilen ýüzbeýiz bolýarlar diýip guramanyň koordinatory Şwed habar agentligine beren maglumatynda belleýär. IKEA dünýäniň dürli ýurtlaryna mebel önümlerini, öý goşlaryny satýan uly kompaniýadyr. 1943-nji ýylda Şweýçiýada düýü tutulan bu kärhana 2008-nji ýylda dünýäniň mebel satýan iň uly kompaniýasy boldy. Biz Türkmenistanda mejburi zähmet bilen baglanyşykly paýta senatyna bar bolan meseleleri bilýäs. Şol sebäpli biz ýurdun paýta meýdanlaryna we önümçiligine gözegçiligi güýçlendirip, ol ýerdäki ýagdaýy üçünji şahslaryň üstü bilen barlaýarys. Biz häzir Türkmenistanyň bir kompaniýasy bilen işleşýäs diýip, agdalýan kompaniýa Şwed medbotuna beren maglumatynda belleýär. Şol bir wagtda makalanyň awtory Ola Westerberg Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde IKEA-nyň häzir Türkmenistanyň haýsy kompaniýasyndan paýta satyn alýanlygy, onuň bilen näçe wagtdan bäri işleşýänligi barada anyk maglumat bermekden saklanandygyny aýdýar. That are manufactured in Turkmenistan. Biziň bilşimize görä IKEA Türkmenistandan ýorgan we ýasyk daşlary satyn alýar. Emma biz bu sowdanyň möçberi göwrümi barada anyk maglumatlary bilmeýäris. IKEA bu soraga jogap bermekden ýüzürdi. Emma biz IKEA-nyň ägirt uly kompaniýadygyny we onuň öý goşlarynyň dünýäniň en çeme ýurtlarynda satylýandygyny bilýäris. But what we do know is that IKEA is an enormous company. It has stores all over the world. Diýip Westerberg gurrun berýär. IKEA-nyň öz-özüňi alyp barış koduna, içki düzünlerine laýyklykda onu paýta bilen üpçün edýän tarap çağa zähmetinden peýdalanmaly däl. Zähmetde diskriminasiýa ýol bermeli däl. İşgärlerini ikrar edilen iň pes aýlyk hakyndan pes hak tölemeli däl we artykmaç işlän saatlar üçin hak tölemeli. Şeýle-de işgärler üçin sagdyn we howpsuz daşgy gurşaw döretmeli. Pauta kompaniýasynyň koordinatory Matthew Fisher Daly Şwed medbotuna beren maglumatynda Türkmen hökümetiniň paýta puwdagyny edýän berk gözegçiligi we ýurtda adam hukuklarynyň ýagdaýy paýta puwdagynyňky zähmete täsirli gözegçilik etmeginiň öňüne alýar diýdi. Adamlar bu mesele baradaky problemalar hakda habar berseler, özleriniň tutsaw edilmeginden gorkýarlar we bu barada gürlemekden çekinýärler diýip Fisher Daly belleýär. Kärdeşim Sehranyň maglumatlaryny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron poçta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi medbot e-mail belgesi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron poçta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepliýär Azatlyk radiosy. Hormatly radio dinleýijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Ortiýetiň gaz monopolisti Gazprom Türkmen gazyny satyn almagy islegsiz galýanlygyny ýene ma'lum etdi. Gazprom şu ýylyň başyndan beri Türkmen gazyny satyn almagyny bet edipdi. Kompaniýanyň resmi maglumatlarynda muňa Türkmen tarapy bilen gazyň narhyna degişli ılalaşyksyzlygyň sebäp bolanlygy aýdylypdy. Türkmenistanyň we Ortiýetiň arasyndaky gaz ýowdasyna degişli soňky täzelikleri Kärdeşim Merdan Sarifden dinläli. Ortiýetiň Gazprom kärhanasy Türkmenistandan gaýtadan tebii gaz satyn alyp başlamagy gözüňünde tutmaýandygyny aýan etdi. Bu barada Gazpromyň direktorlar geňişiniň ýol başçysy Viktor Zubkov goloýda eden çykysynda belläp geçdi diýip RIA Novosti habarlar gullugy ýazýar. Jurnalistleriň beren degişli soragyna Zubkov
Häzirki ýagdaýda Türkmenistandan gazy nähili edip satyn alyp bolar? Ýok, diýip jogap berdi. Gepin gerdisine görä ýatlatsak geçen ay Türkmen Gaz döwlet konserni Gazprom Export karhanasynyň 2016-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap Türkmen gazyny satyn almak baradaky özara ylalasygy möhletünden has öň bir taraplayn görnüşde ýatyryp Türkmen gazyny almagyny besediýändigini habar berdi. Yanwaryň ahyrynda bolsa Gazpromyň dolandyrşynyň başlygynyň orunbasary Aleksandr Medvedew ylalasyň gazyň bahasy sebäpli bozulandygyny aýdyp Türkmenistanyň bu uğurda konstruktiv pozisiýada durmaýandygyny öňe sürdi. Türkmenistan bilen Orsetýň arasyndaky gaz sewdasy 2003-nji ýylda baglaşylan döwletara ylalasyk esasynda amala asyrylýardy. 2028-nji ýyla çelini özara hyzmatdaşlygy göz öňünde tutýan bu dokumenta laýyklykdy. Orta Aziýa, Merkez we Gündogor Günwatar gaz geçirjileri arkaly her ýylda Orsetýa 80 milliard metr kub türkmen gazyny aktyrmak göz öňünde tutulýardy. Gazyň agzalyan ylalasyqda göz öňünde tutulan möçberine garamazdan Russiýa eksport edilýän türkmen gazynyň möçberini ýyldan ýyla azaltdy. Reuters habarlar gullugynyň maglumatyna görä 2008-nji ýylda Russiýa 40 milliard metr kub türkmen gazy aktyrylan bolsa 2009-2014-nji ýyllar aralygynda bu görkeziji 10-11 milliard metr kuba çelini azaldyldy. 2015-nji ýylda bolsa Rus karhanasy Türkmenistandan satyn alýan gazyny 4 milliard metr kuba çelini azaltdy. 2015-nji ýylyň iýulynda Türkmenistanyň Newit gaz ministrligi Orsetýň 2015-nji ýylyň başyndan bäri Türkmen Gaz döwlet konsernine aktyrylan gaz üçin bergilerini töläp bilmeýändigini aýdyp, ony tölegi ukypsyz partner diýip yglan etdi. Munyň ýa-da Gazprom Türkmen gazyň üstünden şikayet edip, Stockholmyň halkara dawalaryna seredýän sudyna ýüz tutup, gazyň bahasyna gaýtadan seredilmegini talap etdi. Russiýadan başga Türkmenistan gazyny Eýrana we Hytaýa satýar. Kardeşim Mirdan Saryýewiň maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saytynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň sallasy youtube.com/azatlyk online. Azatlyk TV'nin YouTube'daky sahypasynda Türkmenistanyň, türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metodda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüpdilersiňiz. Şeýlede Azatlyk TV'de tegelik stol söhbetdeşliklerini milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatlaýar, bizi YouTube saytynda gözlek bölümini Azatlyk TV sözleri girizip tapyp bilersiňiz. Azatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağırýar. Bizi izlerlen, bize ýazylyň. Azatlyk TV. Gepleýär Azatlyk radiosy hormatly radio dinleýijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň halkara aeroportlarynda daşary ýurt valutasyny çalyşyp bolmaýar. Habar berilişine görä alys-çalyş edaralarynyň gapylary, aýnalary ýapyk bolmagyna galýar. Şeýle ýagdaýda daşary ýurtlardan barýanlar näme edýärler, pul çalyşmak üçin nähili mümkinçilik tapýarlar. Kardeşimiz Ekranyň Türkmenistanly ýazyjy Aman Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläýäli. Amanrada Aşgabatyň we Türkmenbaşynyň halkara aeroportlarynaky valuta alış-çalyş nokatlarynyň işlemeýändigini habar berdiňiz. Bu barada dolurak maglumat beräýsiňiz. Aşgabatyň hem-de öňkü Krasnoyarskaýdaky Türkmenbaş şäherindäki aeroportlarda daşary valyutasyny alış-çalyş nokatlary aslında bar. Şolaryň öňündäki pencereden kaptalyna asylyp goýulan gyzyl renkli sıralarda Amerikan valyutasynyň hem-de euronyň himmetini görkezýän ýazygy da bar. Bunu 3 gün bäri fevral aýynyň 15-i, 16-y, 17-i men şu aeroportyň ikisinde de peşinden üçlere bolup gördüm. Bunu şolaryň pencereleri ýapdyr, işlemeýär, hiç ýeri içinde adam bara ýok. Son 3 günün dowamında men şolaryň asylyny görmedim. Tekrar.
Amanrada bu yerdäki alış-çalış nokatlarynyň näme sebäpden işlemeýändigini ýa-da wagtlaryň ýapylandygyny görkezýän alamatlar, bildirişler barmy? Düşündiriş berilýärmi? Şeyle bildiriş yok. O yerde şolatları aýl-aýl edýän, düşündirýän bildiriş ýene gaýry yok. Bini kılıklan toranynda Aşgabatyň hemde Türkmenbaşynyň halkara aeroportuny işleýän adamlar sebäbini bilendik. Olar başga gurumlar ýöne soňky 15-20 gün näri ýapdyr diýip aýdýarlar muny. Şol aeroportlarda düzgün tertibi serenzal berýän polisiýa ullugynyň işgärleri şey diýip tasdikleýärler. Amanrada adından hem ma'lum bolşaýaly halkara aeroportlaryna adatça daşary ýurtlardan hem ýolagçylar gelýärler. Daşary ýurtly bir ýolagçy Türkmenistana baranda adatça olaryň ýanynda daşary ýurt valutasy bolýar. Olar ýurda baryp pul çalyşjak bolanda ýa-da taksiýa minip mihmanhana barjak bolanda näme diýerler? Olar üçin nähil mümkinçilikler bar? Eger daşary ýurtdan gelýän adamlar, olar turistler ýene gaýrlar bolsa, onu dogrusu Türkmenistanyň syýasatçylyk bilen meşgullanýan edaralarynyň adamlar garşylaýarlar. Ýöne gelýänleriň arasynda Türkmenistanyň daşary ýurt firmalarynyň işgärleri, özüm daşary ýurt raýatlary bar. Ine bular olary bilen şol daşary ýurt valutasynyň satylýan ýerini soraýarlar. Özlerim türkmen dilinde bilen oklar, ors dilinde de juda salyp gepleýärler. Ondan şeýle nokotlaryň işlemeýärligi aýdylanyň soňra olar taksilerin duruyan yerine taraf barýarlar. Menen öz gözüň aldyna suwun Aşgabat aeroportuna bolup geçen ýagdaý Koreýadan, ýani Günorta Koreýadan gelen daşary ýurtly iki tane ýigit baryp takside özleriniň gitjek adreslerini düşündirdiler. Taksistler bolluğundan olary aeroportdan Aşgabatyň üstünlük nokodyna çelli Türkmen manadynyň 20 manat pul talap edýän özleriniň aýtdylar. Ondan olar özlerini Türkmen manadynyň ýokdugyny, eger men Amerikan dollaryna getirseň näçe boljakdygyny sorarlaryna taksist olary 6 Amerikan dollaryny berseňiz diýen adresiňize Aşgabat şäheriniň sünnetçilerini geri elçileýin. Ýok, onu etsekler biz manatdan törejek diýseňiz, onu Aşgabat şäherine käbir daşary ýurt pullaryny alış-çalyş nokatlaryny daşary ýurt valutasy satylmaýan bolsa kabul edilýär. Men şo ýerlere elçileýin. Ýanyňyzdaky valutany Türkmen manadyna çalyşyň. Ýöne bir hyzmatçy üçin maňa goşmaça hak tölemeli bolarsyňyz, ýol kiren tölemeli bolarsyňyz diýip aýtdy. Ine soňundan şol Günorta Koreýadan gelenler 6 dollar bermäge razylyk bildirip taksiçiýiň taksitini mülk bitdiler. Menen gözüň aldyna bolan ýagdaý. Amanrada Aşgabatdan gepleşigimize gatnaşyp beren gurulmaňyz üçin köp sag bolun. Sizem köp sag bolun, işimiz rawas bolsun. Kardeşim Sehranyň Türkmenistanda ýadaja Amanmurat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijileri, gepleşiklerimizde gowazgalýan meseleler barada siz nähili pikirde? Sizi öz pikirleriňizi aktiv paýlaşmaga çagyrýarys. Munyň üçin Adatlyk radiosynyň adathabar.com websaýtyna, şeride Facebookda Adatlyk radiosy we Wkontakte sosial ulgamynda Adat habar sahypalarymyza tesvir ýadyň. Adathabar.com websaýtymyza Türkmenistandan derweden okutnet ýa-da info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Adatlyk radiosy bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň ediň. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gysga bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz, hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gysga wagtda siz bilen habarlaşarys. Adatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Adatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar.
Gepliyer Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijileri, şunun bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimizin şu günkü sanyny jemleýäris. Saatly ara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk Radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.